Taraplar iki tarapdan gatnaşyklar ýa-mundan meýilekde ösdürmek meselelerini ara maslahatlaşmaň başynda Türkmenistan we Ýaponiýanyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň hususan sewda ykdysady ulgamda ýokary derejesini bellediler. Şonuň bilen baglykda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hereket edýän komitetleriň netijeli işiniň hyzmatdaşlygyň möhüm gurar bolup durýany gaýdyldy. Taraplar duşuşyň şäklerini iň ýokary hemde ýokary derejelerde gatnaşyklaryň döwletara hyzmatdaşlygyny ösdürmekde möhüm ähmiýetini bellediler. Şonuň bilen baglykda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Alkadamyň 2020-nji ýylyň sentyabr aýyna Ýaponiýa amala aşyran saparynyň hemde netijeli duşuşlaryň ähmiýeti aýratyn bellenildi. Neft, gaz, kimya we owa hojalyk produkatlaryny täze taslamalary durmuşa geçirmek mümkinçiliklerini, şeýle-de odal gazanylan alalaşyklar amala aşyrylmagyň başyna garaldy. Mundan başga da sewkatlaşygyň başynda energetika, gaz, kimya sanaýaty ulgamyna, metan zyňylaryny azaltmak meselesinde hyzmatdaşlygyň mundan meýilekde ösdürilmegine üns şekilli. Sewkatdaşlar şu ýylyň awgust aýynda Astanada geçirilmegi meýilleşdirilýän Merkezi Aziýa goşmak Ýaponiýa sammitine görülýän taýýarlyk işlerine ara maslahatlaşdylar. Duşuň ahyryna taraplar ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Ýapon hemde Ýapon-Türkmen komitetläriniň öňünde boljak 15-nji mejlisiniň guramaçylyk meseleleri boýunça pikir açdylar.